Owazyna maýyldyr Balkan, Ahal hem Mary. Söýýändir Daşoguzly hem Lebabyň bary. Türkmeniň keramatly aýdym-sazynyň piri, Aşyk Aýdyňdan pata alan Bally Hajy sen. Türkmen estrada saz sungatynyň beýik çynary, aýdym-saz sungatynyň fundamentini berkden guýan beýik halypa Bally Hajyň ýagty ýadygärligine bagyşlaýaryn. Aždarha dilli çimen bolar sen. Hormatly adamlar şu halypam külli türkmeniň Eýran Owgan hemmesini baglan bagşy Balaji halypamyz bilen ilkinji duşuşygym 1980-nji ýylda bir şu Maryň şu Naksatan obasynda toýda gabatlaşmak miýesser etdi Bally halypa bilen. Şu taýda-da şu Sapar Jakjak diýip bir biziň öz halypamyz bar. Şu Sapar Jakjakyň tagalla etmegi bilen Bally hajy bilen tanyşlyk boldy. Toýda tanyşdyk, gabatlaşdyk. Biz o gaýybana aşygy biziň halypamyz oň aýdymlary bilen ýatyp turýardyk-da biz o wagtlar. Şu wagtlaram şeýle bolanyp Şonda Bally halypa bilen tanyşmak miýesser etdi. Toýda gabatlaşdyk. Ondan soňam şeýdip o meň Çary Açyky bardy. Şo wagt Täçmyrat bardy gitaristdi. Tirkiş bardy şo öz Aşgabatdaky grupbasy bilen şo wagt toýda gabatlaşyp ondan soň o meni bir öýde Diňläp gördi özüň. Şular ýaly men şoňa halypa şägirtlik şular ýaly gatnaşyklar diýsek diňläp gördi zat etdi özüçe baha berendir dagy ondan soň şondan soň gatnaşyklarymyz ýygjamlandy toýlarda bile toýlara gitýärdik Bally bilen şu toý toýa baramyzda Bally halypa ilkibada teleşgede hemä çykyp sahna çykmazdy da şonda ilkibada men Çykyp, bir sany saz, aýdym aýdardym, ondan soň Bally halypa gelerdi. Şöyle ýaly gatnaşyklar, halypa-şägirtlik gatnaşyklary boldy. Onsoň ýaňky men, meň bir esasy ýadymda galan zat, şol segseninji ýylda Bally halypanyň Wagtmeýster S dört akkordeony bardy. Şol akkordeony, S dört akkordeony ol özi soňundan Wagtmeýster Supita diýen bir nemisleň bir gowy akkordeony bar, şony aldy. Şony alanda Şu beýleki akkordeonyny men şoňa haýyş etdim, halypa şuny senden maňa ýadygärlik galsyn diýip, şuny maňa ber diýip haýyş etdim. Men näme sowgadam bolsa men etýän diýdim. Şonda Bally halypaň özi şony şu akkordeony maňa şuny şägirdim inim şu saňa ýadygärlik bolsun diýdi. Häzire çenli şol akkordeon mende bar. Hawa, käwagt çalýan men özümiň ilk-ilkiler Bally halypaň özi ýaly çalyp aýdardym aýdymlary. Men soň estrada soň geçip ýaş oglanlar çykdy ondan soň men ýöne şu wagtam men hem çalyp aýtýan-da ýöne öýde zatda aýdylanda aýtýan men. Şeýdip Bally bilen kän ýyllar gatnaşykda bolduk. Bally halypa ýaly halypalar olar ýaly adamlar ýüz ýyldan bir gezek döreýän adamlar olar. Olaň Özüniň gysgajyk ömründe döredip giden eserleri, oň aýdymlary, türkmen halk aýdymlary diýjekmi, häzirki zaman sowremennyý aýdymlar diýjekmi, lirik aýdymlar diýjekmi, ýaňky hindi aýdymlary diýjekmi, muň döreden aýdymlarynyň hiç çägi ýok. Muň bu sungat diýlen zat bir giden umman-da, şu ummanyň içinde şu gulaşlap bir ýüzüp bilen adam ol hakyky guýma gursak Alla beren talant-da ol. Allajan şoňa şeýdip iki elli beren. Ol Bally diýlen adam diňe bir aýdymda däl oň diňe sazynyň özem bir ullakan simfoniýa ol diňe sazy bilenem özüni söýdüribilen adamda. Ballajyň özi aýdardylar men pylan aýdym aýdyp berýän pylan aýdym saz çalyp ber diýsem men şo özüm men. Bir gepinde diýipdi daşy, Meň özümden meň adym uly diýipdi-de. Şolar ýaly şeýle halypaň aýdan zadyny gowy-gowy sözleri bar. Aýdymlary nähili ýerine ýetirmeli? Men bir aýdymy aýdanda şo taýda bir sazyň bir zadyny goşsaň diýip şo Bally halypaň bir aýdymynda men diýipdim welin, diýme bolmaz-da diýipdim welin şonda Şoň aýdan nemeleri barda şu aýdymy nähili aýtsaň aýtmaly ýöne şol aýdymy ýoýmaly däl diýipdir. Şony aýdan. Aý oň her bir aýdan zatlary biz üçin ullakan mekdep, şkolatda. Ne halypaň ýatan ýeri ýagty bolsun, ýagty bolsun. Allajan galybersin Ballyň şägirtleri kän Hudaýa şükür esasan Türkmenistanyň hemme ýerinde şägirtleri kän. Şoň bilen birlikde bolsa diňe welaýatymyzda däl, hemme Türkmenistanyň hemme ýerlerinde esasan biziň Mary ilimizde Ballyň ýoluny ürjedilip aýtýarlar. Sazlaryny çalýan oglanlar bar. Atlandyram durjak ýaly wagtyňy alyp durman. Ony iň ýene bir begenç, begenç, begenmeli zat şu Ballyň ikinji ogly Suhanberdi jan tüweleme näme-de bolsa şoň ýoluny azda-kände ýöretýär. Şu wagt häzir Medeniýet institutynda Ikinji kurs talyby bolup okap ýör, nesip bolsa geljegi uly bolar diýen arzuwymyz bar. Göni şu Ballyň hereketleri, häsiýeti, keşbi edil şoňa meňzäp dur, biz şoňa begenýäris. Hawa galyberende Merdan janda bir şu uly ullakan iş edýäňiz, şu Bally halypany bir ýatlap şular ýaly özüň ullakan aladasyny etdiň Merdan jan saňada Köp köp minnetdarlyk bildirýäs maşgalaňda, işiňde elmydama üstünlik, bagt arzuw edýäs. Bally halypa barada özüm şo Tahyr ýogalandan soň ikisem bir Nuryşka bilen ikisi olar bir 100 ýylda bir gezek dörýän talantlar da Nuryşka, Ballajy bular ikisem bir korollar da. Onsoň şular barada Türkmenada Ahmet Orazgeldiýew diýip bir şahyr bar şol şahyra haýyş edip Ballaja, Alyhan Ballaja hem-de Nuryşka Nurmuhammet Nazarowa ikisine-de goşgy ýazdyrdym men şolara. Şo ýogalan döwürler. Şolar, şony men aýdyma geçirdim-dä şony. Ana men şony aýtjak bolýan. Türkmen sungatynda bir ýyldyz bolup, ýiti ýanyp birden öçdüň halypa, muşdak köňüllere kän ýara salyp, panydan bakyýa gitdiň halypa diýip şol şu kupletinde şonuň barda şol. Eger-de şu halypaň mazaryna bir zyýarat etmek, şony görmekçi bolýan diňe bir welaýatymyzda däl-de, tutuş Türkmenistanymyzdan ýerli myhmanlaram gelip şolary görmek eger isleseler, şu halypaň mazary Wekilbazar etrabynyň Çarlakýap obasynyň Molla Töre ahun gonamçylygynda ýerleşýär. Şony kim bir kimde kim şony bir zyýarat edip görerin diýse, şony bir bilmek üçin.